Mara vilayetinin Bayramaly etrafına polisiýa işgärleri 17-nji aprelde ýerden köçe töwdegärlerine garşy reýd geçirdi. Polisiýa işgärleri esasan denanlardan ibarat bolan satyjylaryň bir kanun sewda bilen meşgullanýanlyklaryny aýdyp bolardan köçeleri terk etmegi talap etdi. Onuň sewda bilen meşgullanýan satyjylar ýurtdaky yaramaz durmuş ykdysady şertlerden we giň ýaýran işçilikden şikaýet edip polisiýa işgärlerine garşy çykdy. Ýagdaýyň itileşmegi bilen polisiýanyň we köçe satyjylarynyň arasyna dawa jenjel ýüze çykdy. Ýa-ni bir denan satyjynyň saglyk ýagdaýy yaramazlaşdy. Ýygnananlar tiýil kömek çagyrdy. Bu aralykda polisiýa işgärleri wakanyň bolan ýerini gyssagly terk etdi. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sebitden maglumat berdi. Polisiýa reýdleri Bayramalynyň etrap merkezindäki käbir köçeleriň ýan ýodalaryna we köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň arasyna geçirildi. Şäherdäki köp gatly jaýlar esasan Täze bazaryň golaýynak sebitlerde ýerleşýär. Şaýatlaryň gurrun bermegine görä polisiýanyň ýerden 9 töwereklerine girişen reýdleriniň arasyna köçe satyjylary ilki başda oturan ýerlerini terk edip başga ýere süýüşdiler. Ýöne polisiýa işgärleri satyjylary kovalamagy dowam etdirdi. Satıcı denanlar, daýdalar we ýaş gelinler bir ýerden kowulsalar, başga ýerlere geçip oturmaga başladylar. Olar etrap bazarynyň golaýynda boş ýer tapsalar, şol ýerde sewdalaryny dowam etdirdiler. Emma bazaryň golaýynda hem olara azar berildi. Diýip wakanyň şaýatlary aýdýar. Polisiýa işgärleri köçe töwdegärleriniň harytlaryny zor bilen ellerinden almak haýwatyna atdy. Haýarlar garşy çykdy. Olar öz ýerlerinden butlamajakdyklaryny ýerjellik bilen polisiýa işgärlerine düşündirdiler. Munyň ýa-ni polisiýa köçe satyjylarynyň harytlaryny topulup başlady. Biz köçe sewdasyna mejbur galdyk. Döwletde iş barmy? Bazarlarda sewda nokotlaryny kireýe almak üçin pul gerek. Diýip satyjylar aýdýar. Olar köçe töwdasy bilen gazanç edýänliklaryny we çağalaryny ekleýänliklaryny aýdýarlar. Polisiýa satyjylaryň bir kanun sewda bilen meşgullanýanlyklaryny aýdyp döwletiň salgyt talaplaryna işaret edýärler. Ýagdaýyň itileşmegi bilen satyjy denanlar hasy agyzlanyp güýji daralarynyň işgärlerini garşylyk bildirmäge we işçilikden şikaýet etmäge başlaýar. Olar özleriniň ýurtda dowam edýän agyr durmuş ykdysady şertlerden halis ýadanlyklaryny aýdýarlar. Munyň ýa-ni polisiýa işgärleriniň käbirleri kemsedici sözleri bilen satyjy denanlaryň üstüne azgyrlyp başlaýar. Köçe satyjylary azgyrylmalara jogap edip özleriniň halal gazanç bilen meşgullanýanlyklaryny aýdýarlar we polisiýa işgärlerini haram gazançda aýplaýarlar. Ödegine polisiýa işgärleri özleriniň halal iş edýänliklaryny aýdýarlar we satyjy denanlary haram gazançda aýplaýarlar. Şaýatlaryň sözlerine görä köçe töwdegärleri bilen polisiýa işgärleriniň arasyndaky dawa jenjel ululýar. Bu aralykda bir polisiýa işgäri uly ýaşy satyjy denanyň ysmanokly gawyny depýär. Denan maşgala polisiýany ýakalamaga çalışýar. Soňra birden aşağı oturup özüni erwet duýup başlaýar. Ýygnananlar daýdanyň ýüzüne suw çalyp ýüzüne ýelpediler. Tiz kömek çağırdylar. Tiz kömek gelýänçe polisiýa işgäri ýitirim boldy. Diýip bir şaýat aýdýar. Wakanyň şaýatlary Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde giň ýaýran işçilikden halis bolan adamlaryň agyr şertlerde gazanç edip hojalyklaryny eklemäge çalışýanlyklaryny, bu aralykda polisiýanyň berýän azabynyň artykmaç bolýanyny aýdýarlar. Döwletimiz iş bilen üpçün edip bilen ok adamlar gazanç edip maşgalalaryny eklejek bolýar. Daşyndan polisiýa azar berýär. Şol artykmaç. Diýip bir ýaşaýjy Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistana soňky ençe ýyl bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasyna 2019-njy ýylda Ozal ilata mowut beren elektrik energiýasy, tebii gaz we beýleki ýeňillikler ýatyryldy. Güdüran şertler öňküsinden hassa yaramazlaşan raýatlaryň kimisi daşary ýurtlarda eklenç gözlegine çykdy. Kimler ýurtda galyp kyn şertlerde oňu tetmäge çalışdy. Bu aralykda harytlaryň we hyzmatlaryň bahalary göterilip başlady. Gymmatçylyk hususan gowşak gatlyga zar burdy. Aýlyk girdijiler bazar sebedine gawat gelmeýän ýurt raýatlary agyr durmuş ykdysady şertlere sebäp boldy. Türkmen hökümeti dowam edýän kynçylyklary boyun almady. Gaýtam soňky wagtlarda häkimetler döwlet dukanlaryna ýylaty ýeňillikli bahadan hödürlenýän azyk paýlaryny ýatyrmak barada ýurdun dürli sebitlerine mesele gozgap başlady. Resmiler ýeňillikli azyk paýlaryny ýatyrmak tekliplerini ýylatyň hal ýagdaýynyň gowlanmagy bilen düşündirýärler. Bayramalda köçe töwdegärleri bilen polisiýa işgärleriniň arasynaky ýakalaşyga şaýat bolan ýerli ýaşaýjylaryň birnäçesi özleriniň hojalyklarda sarp edýän elektrik energiýasy, tebii gaz we beýleki hyzmatlar üçin aýlyk 100 manat töweregini töleýänliklaryny, käbir maşgalalar döwletden alýan kömek pullarynyň
harajatlar bilen deňeşdirileni ujypsyz galýanyny aýdýarlar. Dowam edýän şeýle kynçylyklaryň fonuny köçelere çykyp töwda satyk bilen meşgullanmaga mejbur galan orta ýaşly aýallar we ýaş gelinler polisiýanyň ýowuz çemeleşmelerini ýerliksiz hasaplaýarlar. Türkmenistanyň 14 ýyl bäri köçe töwdasy bölek büçük dowam etdirilýär. Köçe töwdägärleri wagtaly polisiýa işgärleriniň reýtlerine sebäpkär bolýar. Türkmenistan resmiýetde ykdysadyýetyň bir parçasy bolan köçe töwdägärliginiň gerimini açyp görkezýän sanlary ýok. Bu wagtda barlyk işleriniň geçirilip geçirilmeýänligini ämälim galýar. Umuman Türkmenistanda ne resmi ykdysadyýetyň ne de resmiýetde ykdysadyýetyň hakyky ýagdaýy barada halka we halkara maliýe guramalaryna ygtybarly hasabat berilýär. Eli ýoky köçe töwdägärleri bazarlardaky sowda nokatlary üçin sorulýan kirey bahalarynyň ýokary bolanyny, galybertede sowda tekçelerine eýe bolmak üçin tanışparalygyň we paraxorlugyň möhüm rol oýnaýanyny aýdýarlar. Köçe satyjylar salgy tölemeýär ýa-da olaryň satyp çykarýan ady karytlary döwletiň sanitariýa we arasatçylyk barlyklaryndan geçirilmeýär. Muňa garamazdan köçe satyjylygy we göçme töwde ýurtda köp ýyl bäri dowam edýär. Azatlyk radiosy polisiýa işgärleri bilen köçe satyjylarynyň arasyna turan dawa barada Bayram Ali'nin etrap polisiýa bölümünden kommentariýa alyp bilmedi. Polisiýa bilen ýakalaşykda saglyk ýagdaýy yaramazlaşan köçe satyjysynyň soňky ykbaly belli däl. Bayram Alida köçe satyjylar bilen polisiýa işgärleriniň darkaşyna şaýat bolan yerli ýaşaýjylar halkyň güdüran şertleriniň ýyl-ýyldan yaramazlaşýanyny aýdýarlar. Täze prezident geçeli bäri öňkü garyp halka näme gowluk, nähili üýtgeşme boldy. Öňkü ýaly kösençlikler häzir hem dowam edýär. Diýip bir Bayram Ali ýaşaýjy saýdýar. Halkyň 80% kösenýär. Diýip ol sözüniň üstüni ýetirdi. Türkmenistanda maýaplar döwlet pulunu almakda ýene-de kynçylyklar bilen ýüzüböz boldular. Balkan vilayetinde aprel aýynyň puly henizem tölenmedi. Azatlyk radiosynyň habarçylary döwletiň kömek pullaryna garaşly adamlaryň ýagdaýy barada maglumat berýärler. Aprel aýynyň 2-nji ýarymy bolmagyna garamazdan Balkan vilayetiniň ýaşaýjylary şu aý üçin maýaplyk kömek pullaryny alyp bilmediler. Bu jypsyz pul köpler üçin ýeketäk eklenç çeşmesi bolup durýar. Yerli häkimetleri pulun gejikdirilmeginiň kömek pulunu alýanlaryň öz maýaplygyny tasdiklatmak üçin goşmaça barlygdan geçmeginiň zerurdygy bilen düşündirýärler. Maýyplara Balkan awadyň birinji saglyk öýüne maýyplary hasap alyş bölümini hemme taraplaryň barlygdan geçmelidigi düşündirildi. Ýaşaýjylar Sivil Saglygy saklaýyş müdürligi we Saglyk ministrligi tarapyndan geçirilýän barlygdan maýyply hasap alynan ähli esrap ýaşaýjylar geçmeli. Diýip habarçymyz aýdýar. Onuň sözlerine görä yerli resmiýetler bu karary ýakynda Aşgabatdan gelen komissiýanyň geçiren barlygy bilen düşündiripdir. Goşmaça lukmançylyk barlyklary we raýatlaryň maýyplygyny tasdiklatmagynyň zerurlygy barada resmi habar bolmady. Azatlyk bu ýagdaýlar barada saglyk işgärlerinden resmi görnüşde tesbir alyp bilmedi. Bu aralykda Azatlyk bilen anonim gürleşen Balkanda saglyk resmiýeti barlyklaryň döwletden maýyplygy sebäpli pensiýa alýanlaryň arasynda sagdyn adamlaryň bardygy baradaky çaklamalar ýasasynda başlananlygyny aýtdy. Bu aralykda saglyk problemalary sebäpli maýyplyk kömek pulunu alýan raýatlar häzirki ýagdaýdan nägile bolýarlar. Häkimetler özlerine hamaly maýyplary episli pul töleýän ýaly alyp barýarlar. 400 manat kömek pulu hiç zada ýetmeýär. Derman beýledi dursun, hatta bir hepdelik çöregi de zordan ýetýär. Maýyplara iş tapmakda kömek etmeýän döwlet adamlary iň bolmanda kömek pulunu bir bersin. Muňa derek maýyplar sebit merkezlerine barıp ýyşy ukypsyzdygyny gaýtadan subut etmeli. Diýip Balkan vilayetiniň ýaşaýjysy aýdýar. Soňky döwürde maýyplar dürli bahanalar bilen ýeňilliklerden mahrum edilýärler. Şeýle ýagdaýa düşenleriň biri göz ýetiligi gaty gowşak bolan 48 ýaşly türkmen başly denan komissiýanyň özüni maýyplyk statusundan mahrum edenligini aýtdy. Mende katarakta bar ve gözümün yitiligi pes. Men -10 äýnek bilenim zordan görýärin. Muňa garamazdan maňa pensiýa bölümi üçin hat berdiler. Onuň bilen meni pul kömeginden mahrum etdiler. Diýip türkmen başly denan gurrun berdi. Türkmenistanda maýyplaryň soňky sanlary barada resmi maglumat ýok. Maýyplaryň hukuklary baradaky halkara konwensiýasyna 2018-nji ýylda gol çeken we dünýäniň 153 ýurduna goşulan Türkmenistan konwensiýa laýyklykda öz borçnamalaryny ýerine ýetirişi barada Birleşen Milletler Guramasyna 2015-nji ýylyň aprel aýynda hatabat beripdi. Şol hatabatda Türkmenistanyň pensiýon fondunyň maglumatlaryna salgylanyp ýurtda 121.810 maýyp adam hasabalynanlygy ma'lum edildi. Türkmenistan 3 ýyldan soň saglyk tähitçilik babatynda türkmenleriň arasynda uly meşhurlyga eýe bolan Hindistan ugru boýunça dowamly uçur gatnawlaryny dikeltdi.
Sol bir wagty çäklendirmeler wagty Hindistanda ýok bolan türkmenleriň garyndaşlary merhumlaryny watanyna getirmekde henizim kynçylyklary bilen ýüzbe-ýüz bolýarlar. Türkmenistanyň hökümeti koronavirus pandemiýasynyň arasynda 2020-nji ýylda ýatyran halkary uçur gatnawlaryny tapgyrlaýyn dikeldip, martyň aýagynda deli ugru boýunça hem ýygyderli uçur gatnawlaryny ýola goýdy. Hepdäniň dowamynda bir gezek Yekşenbe günü amala asyrylan uçuryň biletiniň bahasy 5600 manat töweregi möçberinde ketiplendi. Saglyk bejergisini almak üçin Hindistana gitmäge synanşan raýatlar bu gün orta gün dogor Aziýa döwletine dowamly uçar gatnawlarynyň ýola goýulmagyna köpden bäri garaşdylar. Olaryň arasynda esasan düwnük we bagyr niýasazlyklaryndan ejir çekenler agdyklyk edýär. Diýip ýagdaýdan habarly çeşmämizi gurrun berdi. Ol Hindistanyň saglyk täýatçylygy babynda türkmenleriň arasyndaky meşhurlygyny bu ýurtda saglyk hyzmatlarynyň bahalarynyň Türkmenistandaky bahalary bilen deňişdirilende pes bolmagy we saglyk bejerisiniň hiliniň ýokary bolmagy bilen düşündirdi. Galy berse-de pandemiýa çäklendirmeleri wagty hem zerur bejerge mätäç türkmenistanlylaryň ençemesi goňşy döwletleriň, hususan da Özbekistanyň üstü bilen Hindistana aşmagy başarypdy. Sol pursat bu usul bilen delle asma üçin ýol çykdyjylarynyň $600 çelini golaýly ýandygy bellenipdi. Bu aralykda pandemiýa çäklendirmeleri wagty Hindistanda ýok bolan türkmenistanlylaryň garyndaşlary ýygyderli uçur gatnawlary ýola goýulsa-da, merhumlaryny watanyna getirip bilmän kösenýärler. Tanışymyň ýakyn hosarlarynyň biri geçen ýyl Daşkendiň üstü bilen dele gitdi. Ýöne bejerge kömek etmedi, ol ýoguldy. Şol pursat Türkmenistan bilen göni gatnawyň bolmanlygy sebäpli ony watanyna uğradyp bolmady. Netijede yerli düzgünlere görä onuň jesedi ýakyldy. Merhumyň delidäki hosarlary soňra Dogduk owasynda ýere bererstip onuň külüni toplap aldylar. Diýip çeşmämiz gurrun berdi. Emma merhumyň ýakyny delide Türkmenistan aviakompaniýasynyň uçuryna minjek bolanda, oňa içerki düzgünlere salgylanyp, jesedin külüni uçuryň bortuna geçirmäge ruhsat berilmedi. Mundan soň ol Hindistandan Türkiýe uçup, sol ýerden hem ýük taşıyan karga kärhanalary arkaly jesedin külüni Türkmenistana iwermek kararyna geldi. Deleden İstanbul'a çenli çykdyjylar $850 çemesine golaýlady. Emma öňünden habarlaşylan kargo şirketleriniň hiç biri adamyň külüni kabul edip bilmejekdiklerini aýtdylar. Şol sebäpli tanışymyň ýok bolan hosarynyň külü hem ýat ýurtda galmaly boldy. Ol bu ýagdaýlara duçar bolan başga da ençeme Türkmenistanlyny bilýänligini hem sözüne goşdy. Diýip çeşmämizi belledi. Türkmenistanda soňky 10 ýyllyklaryň dowamynda lukmançylyk hyzmatlarynyň gymmatlygy we hyzmatlaryň hiliniň pesligi ýurduň raýatlaryna saglygyny bejertmek üçin Hindistan, Türkiýe we Russiýa ýaly beýlik ýurtlara gitmäge mejbur etdi. 2020-nji ýylyň 17-nji martynda Türkmenistan hökümeti koronawirusyň ýaýramagy bilen baglanşykly daşarky dünýä bilen ýolugçy uçur gatnawyny düýbünden kesdi. Ýurduň müňlerçe raýaty sol sanda ýurtasynda bejerge alýanlar öýlerine dolanmak mümkinçiligini doly ýitirip ýat ýurtlarda galdy.